Salam Gurban aga. Gowmysyňyz? Salam otyrmy? Hawa, Gurban aga, myhmanymyz bar ýaly myhmanymyzy hawa tanyşdyryp näme etseň. Şu wagt Maşatdan bir myhman geldi şu wagt. Şo-da aňyrda turan 2013-nji ýyl şu ýerde ýemet bir 5 oturtdy. Özel sizde bu. Özel sizde. Ha. Aňyrda men özüne bereýin ony gepleşik geçirelim gapdaldan perewod edeýin. Nawa. Nawa. A adyny, hawa adyny aýdyp berseň Gurban aga. Salam aleýkum. Wa aleýkum salam. Agam gowumy ýagdaýlaryň? Gowum gowy. Men Rahmat Baluçam, farzand Madat. Men adym Rahmat, familim Baluç. Farzand Madat. Medet diýen kakasynyň ady, Maşat ýaşaýjysy, milleti Buluç, Eýran raýaty. Der saly 2013 destgir şudam. 2013-nji ýylda şu Türkmenistanda Mary welaýatynda saklanan. Be jurmy mawad mara destgir kerden. Bir şofýor, onam şonda Mary welaýatynda narkotik serişdesi bilen aňyrda saklanan, 25 ýyl azatlykdan mahrum edilen, 5 ýyl hem krite berlen. Be با ما رفتار خوبی نداشتن ما را اذیت میکردن بعد از لحاظ بهداشتی جای خوبی نداشتیم. Men aňyrda tutulamda diýer, birinji Mary welaýatynda saklananda köp azarlar berdiler diýer, gapyrgamyň iki ýerinden diýer urup döwdüler diýer. بعد در هر دو هفته یک بار آمون می اومد ما را می زدن از از ناحیه کلیه من کلیام از کار افتادن دیدم از دست دادم دیدم خیلی کم است. Onuň diýe Krite baran ýagdaýymda diýe her hep hepde iki gezek amollar gelip diýe gaty urup heläk etdiler diýe. Gapyrgamyň sag tarapyndan diýe üçünji ýemesinden şeýdip urup döwdüler diýe. Onuň böwregime-de diýe kän urup zat et diýe şu wagt gelenim bäri diýe tukdyr zat liçeniýe alýan diýe. در این موقعیتی که ما اونجا زندان بودیم خیلی سختی کشیدیم شکنجه دادن از لحاظ غذا غذای اصلا غذایی نداشتیم. Şu oturan ýagdaýymda diýe hiç hili bir nahar zatlary diýe gowy däldi diýe şu öňki aýdyşymyz ýaly şu üç wagtyna şu bugdaý berip diýe açlyk horluk diýe kän çekýärdim diýip dilem bilmätem diýe kän urup heläk etýärdiler. Mamuraşonam با ما برخورد خوبی نداشتن. Mamur diýeni şu içiniň miliseler işgärler diýe hapa seýonjyk diýe kän diýe kemsitýärdiler. بله بعد از هر لحاظی که بگیم ما اونجا سیزده کشیم. در هر سال یک بار اگه ملاقات برای ما می اومد یک ساعت اونجا زیر سر ما بودن و همه نظر داشت. Ýylda diýe bir gezek diýenden diýe swidaniýa gelir gelende diýe çagalam ýanyna näçe gezek diýe kebit şöyle diýe orlardylar diýe. دیگه سختی زیادی کشیدیم از همه لحاظ از هر روی رانی بعد Bäş ýylyň dowamynda diýe diňe diýe horluk gerip geçdik diýe hor açlyk diýe urma ýenjme kemsitmeler diýe. دیگه از سالی که ما اونجا بودیم فرق نمیکنه ایرانی بوده یا خارجی دیده و همه ظلم تا از خود رئیس زندانم که میگفت حرفایی که میگفت همه دروغ بود که مثلا همه چی برای شما فراهم است و آمون میومد هیچی نبود در بساط و الکی اونا میگفت همه چی خوب است شما باید بگیم خوب است اگر ما میگفتیم مثلا اعتراض میکردیم بازم به ما Diýe şu kriter sistemede owadan nefes otyrkak diýe komissiýa gelmezinden öňçä diýe başlyklary indi şu kömekip saryň döwründe oprler zatlar çagyryp diýe komissiýa gelende hiç hili ýamanlama ýamanlasaň diýe amollary diýe kesse diýe artmaşy urdurar diýip bize düşündiriş berýär. Komissiýam gelende zat edende diýe hemme zat gowy gül ýaly diýip aýtýar. Mejbur etýärler diýýär. Diňe şeýle hallak gezerdik diýdi. Komissiýa zat gelende. Ona onuň zor aýtdy. Amma urtda diýip maý gelen bäri diýip 4-5 gezek ýurtlara gatnap, gapyrganam operasiýa etdiler hakykatdan. Böwrek urup, urup, böwregem sag tarapy gutaran diýdi. از لحاظ درمان نه پزشکی بود نه داروی بود نه درمانی بود ما باید اینطوری میکشیدیم زجر میکشید حتی یه دندان پزشک هم اونجا نبود که یه دونه دندون ما در بیاره از لحاظ درد یا قرص به ما Ýaramaňda zat edeňde diýýär, sançada baraňda diýýär, gaýta şeýle gurup goýberer diýýär, gurmady, pulum bolsa däri-derman bar, ýogsa däri-dermanam berilmeýär. Pul berseň berýärdiler, ýogsa däri-dermanam ýok. سلولای بودیم که شش ماه یک مرتبه که پنج دقیقه در سلولا باز میشد داخل همونا از از لحاظ بهداشتی دستشویی و نمیدونم خوراکمون غذایمون هر چی همون چیزی هم که به ما دادن داخل همون سلول بودیم و بیرون هواخوری و هیچ امکانات دیگه ای نداشتیم زندان خیلی سخت و سربسته بود و کسی هم بازی از حال ما بپرسه که ما چه حال و احوالی هست Kredit sistemi diýe gaty diýe gyn diýe sistemi diýe ýapyk ýer diýe tuwalet hem içinde diýe purulkada adam diýe käwagt äkider diýe äkidende 5 minut yzyna urup getirýärdi diýe. Arassaçylygam ýok, diňe şu iýmitimiz hem şu bugdaý känem urup harlap diýe kän azaby kän gynçylyklar geçdi diýe. Häzir welin gynçylyklar ýadyndan çykanak diýe. از لحاظ پتو نداشتیم تشک نداشتیم کف بتون میخوابیدیم زمستون گرمایی نداشتیم نه بخاری داشتیم نه چیزی داشتیم که در زمستون گرممون کنه تابستون هم که تا گرمای 50 درجه ما تحمل میکردیم آب گرم میخوردیم بالاخره شکنجه های خیلی به ما داد Kamera sistemi de diýe şu berýär bu kanalyň suwy diýe. Onuň diýe şu aňyrda diýe şu baniýatam problema diýe. Hemme zat problema öwür ýalak zat ýok diýe. Gaty kän kynçylyklar çekdim diýe. Başga zadyň işim bolsa soraň bolsa Hawa, şu näçinji ýyllarda o tutulypdyr şony? 13-nji ýylda. 2003-nji ýyldamy? 13. Ha, 13-nji ýylda, ha, 13-nji ýylda e, jemi 5 ýyl. 5 ýyl oturyp çykdy. Ha, o ir goýberen bolmalydy onda şol neme. 25 ýyl berse-de. 5 ýyl oturýar şu ýerde. Ha, jemi o hemmejesinem Kritede oturýan bolmalyda. Ha, Kritede oturýar hemmesine. Soň ine e, bu tutulan wagtda e, bir töhmet bilen tutulýarmy? E, şo taýlaram bir möhüm-de. Bir şofýor, şu şofýor şeýdip birine öz algysy bolýar, öňçe şeýdip produkty getirýär-de, şu bir maşyn algyp zadyny bermeýärler. Ona şu maşyna, ona bir azajyk zat oklap hem maşyny elinden alýarlar, hem töhmet edip zady tutup şeýden azatlykdan mahrum edilen. Ýöne öň getiriň diýip töhmet edilýär. Ha. Başga bir e, başga bir zat üçin o sebäp görkezip, ýagny töhmet sebäp görkezip. Töhmet şol işleşen adam diýip şu alyp şoň diýip körekeller bir komitetde işlänsen diýip. O şolar şolar kimkä ine şolaryň ady? Ady diýip Serdar familiýasyna Serdar diýip. Ha, nirelikan ol şol töhmet atanlar dälmi? Mary welaýatynyň ýaşaýjysy. Ha, Mary welaýatyndan Serdar diýip. Tamam. Näme iş bilen meşgul ekenler şo wagt şol Serdar diýileni? Söwda etýär. Al bir bir kere şo alma apelsin zat öňçe berip ertip beremmi. Ondan soň soňky gezek baranda şony 22 müň dollar algysy bolýar, şu puluny bermeýär. Ha, puluny bermejek bolup şony ýaly töhmet atýar. Böreklerimi şu komitet hiç tutdurar diýip. Hmm. Töhmet at. O ine şu şu ýerler gaty möhüm de ýagny o günäsiz ýere ýagny töhmet atylyp 22 müň dollar bermejek bolup ýaňky. Ha şu puly bermejek bolup şu kömekli zatlary iş komitet işe şol zady Şoňa degişli başga bir zatlar ýadyna düşýärmi şo Serdar diýilene degişli? Ha. Ýoňça bir iki gezek daha şoňa getirip berýär, alma getirip berýär, 20 ton apelsin getirip berýär. Onuň şonu algysy üýşýär, 22 müň dollar algysy bolýar, gelmedi, gelende sen sen tutdurar diýär. Ha. Men diýär şey, şey apelsin getirme, alym berip şonu zat oklap tutdurýar da. Bir töhmet atyp şu puly bermejek bolup. Yo, a. Aýdamda da diňlenmedi. Pasolam gatnaşan şoň suduna aňyrda da görüm berende. hiç hili netije alyp bilmeýär. Almajak, aljak bolup hökümet hem-de şu puly bermejek bolup eden maşyn hem hökümet aýagyna geçýär. Ine Türkmenistan bilen hem bu işleşmem bolmaýar, işlesem hem töhmet atyp içeri alýan ekenler. Soň ýaňky türmäniň içinde iç işleýänlerden adyny bilýänleri barmyka? Ady ýadynda galyp. Diňe şol Saryny tanaýar, Sary Kömekow Sary. Kömekow Sary. Ha, diňe şu başlygy tanaýar hemme galany türkmençe bilmezem tanamaýar. Hmm. Ha, şonda-da ady e, eşidilip, näme edip ýadynda galan bolmagy ahmal diýip soradym. Opera ýady diýe ki. Opera? Ha. Peki e, Goiç bu Begenç. Begenç. Bir Begenç diýip biri bar diýe şo diýip pulumyzy getirip berýär diýýär. Begenç diýip pul getirip berýän. Ha, şu 20 sentine şu pul getirip berýär. Ha. Şu ýadyma düşýär. Dogry. Soň e, ýene näme? Sorajakdym. Ha, soň çykan wagtda e, ýaňky neme sebäplimi Gurban aga? E, siziň nemäňiz bilen bilem çykdy? Şo döwürlermi çykdy? Ha, biz bilen bile çykýardy. Ha, şo köpçülikleýin çykarylan wagtda. 281 zat adam bile boşap gelen, şu arasynda O indi e, bir e, şikaýat edilmeli bolsa, o ine edýärmi şu wagt e, närazylygyny bildirip? Şakiyesi ezber. Bale, men şakiye. Rezayeti kamil kenedir yani. Ne ne aslında men rezayet nedir. Hiç razyçylygym yok diye şolardan hem arda şikaýetmem bar diye. Hmm. Sebäbi biz şu e, nemäni e, düşündirensiňemdir de Gurban aga. Näçe köp adamdan o alyp e, neme edip bilsek soň şuny bir e, ýola goýup e, her kim öz e, hakyny almaly da şu işiň soňunda. Yani hökman suratda o beriläýmeli ýaňky e, häzirki hökümet bolup durandan gerek bolsa ýa-da täzesinden hem alynaýmalymy kän diýen. Bu gaty e, adamyň o 5 ýyl ömrüni köýdürýär, o pul pullaryny alýar. Yani şu taýdan o çykandan soň nädip özüni o toparlady. Özüne gelip bildine. Maşynam şu kredit zat alyp jaýyny zalog goýup kredit alyp alan da şu bankda şu bergili. Şu adam Şu wagtdan bergisi bar ha? Şu adam bergisi azada şu pul töläp otyr. Ha, onda 22 müň dollar bir gidýär, o, o taýdaky maşynam gidýärmi? Uly maşyn, täze maşyn bar. Onuň bahasy näçe eken? Maşyn kıymeti çıkar. O zaman. Yani kıymet. Allah kıymet emruz. Kıymet emruz 4 milyar. 4 milyar bolanda 120 müň dollar tabi. Maşynyň bahasy? Ha. O 120 müň dollar maşynyň bahasy 20 müň dollar hem ýaňky almaly. O harydyň puly 140 müň dollar da. 140 müň dollar diňe maddy nemesi bar. Maddy zyýany bar. Soň ýaňky ýitirilen wagt o manawy nemelerine berjek bolsa bular Gurban aga gaty erbet zatlar edýärler bu Türkmenistanda. Gapyrgalarny aprat etdirip, şu böwrek zady şu wagt Bäre Eýrana gelip etdilermi? O bärik gelip bejerdi, maşatda, maşat. O indi şoňa näçe çykdy, ne mysal üçin? Doktor az zaman ikämedi çykat täribe harç geldi. Men ödüden beraber 40 milyon harç. 40 milyon bolsa başdy. De 1400-500 dollar da bolýar. Bir gelen harç. Indi Rahym agam ine e, Türkmenistanda ýaňky Owadandepe we beýleki türmeler bar. Gaty meňzeşdi arasyndaky. Ine şu türmeleriň hemmejesi hem Orsýet bar ya ruslar, Putin. O ine şolaryň e, nemesine hyzmat edýär. Guranda da şolar gurup berýär. Gurban aga şuny terjime edip ber hökman suratda. Hem şo zadan. Ben düşündireyim. این زندان میگه از زمان شوروی اینا یه قانون داشت اونا درست کردن سیستمش نقشه هاشون پوست میگه کشید پوتین اینا میگه. In Şaki kes. Bale, o şaki est. Owa. Arz şikaýatym bar, şu den zadym diýe şu diýe talap etdi. Bärde diýe şu ýerine de düşüp adwokat tutat etdi. Hawa, indi şu taýda ýaňky türmede işlänler, o türmäni guranlar, pul alanlar, uranlar hemme jesa jezalandyrmaly. Gerek bolsa janlary bilen tölär bu zatlary. Biz şu nemäni ýok etmekçi, ýaňky türme sistemasyny. Biz baran wagtymyzda da ýok edýäs ony. هزینه آرم قیمت ماشینم در آینده میگه میگیریم میگه تحویل از لحاظ قانونی. Umyt be Huda inşallah. Huda hayır inşallah. Sag boluň diye Allah razy bolsun diye. Hawa, şonuň üçin şu içinde işleýän adamlaryň atlary da şonuň üçin soraýas. Kimler bardy, kim urdy, ýaňky ine Serdar diýip neme etdi, şu Serdaryň hem o familiýasyny bilip bilse, häzir şu wagt neme bolmasa-da, gözleşdirse bilip bilýär-de. Şo zatlaram gaty möhüm. Ýaňam aýdamda diýip, şony sorap bilibilerin diýipdi. Şeýle diýip, garyndaşlar bar ýol ötende diýip. Ýoga şo gaty möhüm ine şol nemeler gerekde bize. Aktýorlar diýär o şu oýunçylar. Şu işiň içine goşulyşan. Kim bar bolsa şolaryň atlary gerek. Türmedäkilerem soň ýadyna düşse ýa-da daş töwereginde ine bile ýatanlar bardyr türmäň içinde. Olar bilýändir, olara sorap anyklasyn. Anygyna ýetip bilse bizim üçin şonça peýdaly. Bolýar, bolýar. Soň başga bir gürrüň berjek zady barmyşmy? Degişli. سلامتی شما رو میخوایم انشالله که کار شما نتیجه داشته باشه و به زندانی های که اونا هم برسه. خیلی ممنون. Minnetdarlyk etýän zady zady diýip hem diýip kardeş şikaýatymyzy netije almagy diýip Allah Tagaladan dileýän. Işiňizde diýip üstünlik arzuw etýän. Inşallah bu netije alynmaly ýaňky zatlar ortada goýup ýatdanam çykaryp bolany bar bu zatlary. Bizim üçin hem gaty uly bir neme aýyp. Biz türkmenler üçin. İnşallah. Hawa, soň ýenem soňky bir zat soraýyn. Ine şo taýdaky türmede ölüm ýitim daş töwereginde bolupmy, şaýat bolupmy ýa-da eşidipmi? Şonam bir Gurban aga sorap berseň. Mige pişim zendani mi kiyani mige morden mige turkayna morden mi? Turka İraniya morden. İraniya یکی از سرخس بود مرد یکی حسین چه بود بود یکی نوروزی بود حدودا 5 نفر 4 5 نفر ایرانی مرد. Men ýanynda diýe Hasan Az گشنگی مرد. Açdan diýip kesirlep ölen diýe Hasan Nowruzi diýip biri bar İran raýat şampion öldi diýip men öz ýanymda. Hasan Nowruz. Hasan Nowruzi bolýar-da. یکی جواد بود از سرخس بود به نام جواد. فامیلش نمیتونه زور زور بود یک اسم خوبی داشت ولی حالا دقیقا یادم bir 4 5 نفر که اونجا ما بودیم. Jawad diýip Sarahsdan biri öldi diýip buluş diýip. Iki sany türk bar diýip biri Erdal birem Mehmet abi diýip Türkiýeden şampion bolup Az İraniya 4 نفر بود ما که اونجا Danyş kamerasynda ölen sany türk özüm-de eşitdim. Biriniň ady Erdal. Maýda maýda diýip bir awgan bar diýip, o-da şeýden öldi diýip. Mehmet abi diýip türk bar diýip, Türkiýede o-da öldi ýanynda. Allah penada saklasyn işiňizi O Gurban aga sag bolsun aýdanyňa eşitdim. Azrak internetiň neme boldy. Bolýa Gurban aga bolmasa-da başga bir günde gürrüň ederis. Şo ýaňky aýdanym ýadyna düşse atlar şu içindäki jenaýaty işlän adamlaryň atlary. Türmede işleýänler. Gelende zat edende men ýene habarlaşdyraryn. Aha. Bolýa. Bolýa Gurban aga onda. Köp köp sag bol.